Salam, Atavatan TV YouTube kanalının hormatly tomoşaçylary. Atavatan habarlar gepleşigimizde sizin ählijaňyzy hoş gördük. Mehriban tomoşaçylarymyz, häzirki wagtda Türkmenistan Türkiýe Respublikasy uğru boýunça ýürik uçar gatnawlary dowam edýär. Alınan maglumatlara görä, Türkmenistan aviakompaniýasy hem de Türk Hava Ýolları aviakompaniýasy awgust aýyna bir neçe ýürik uçar gatnawlary gözeňde tutýar. Meilleşdirilen ýürik uçar gatnawlarynyň çäklerini Türkmenistan aviakompaniýasy 2022-nji ýylyň 10-njy awgustynda Türkiýe uğru boýunça ýürik uçar gatnawlaryny amala aşyrdy. Türkmenistan aviakompaniýasynyň gözeňde tutýan beýleki ýürik uçar gatnawlary barada habarlary bolsa, gatnawlaryň seneleri belli bolan wagtda habar berer. Bellemeli zat, soňky bir neçe aýyň dowamyny ýürik uçar gatnawlary iýgiderli artýar. Käbir uğurlary bolsa, adat uçar gatnawlary ýola goýuldy. Türkiýe uğru boýunça şeýle hem Türk Hava Ýolları aviakompaniýasy bir neçe ýürik uçar gatnawlary meýilleşdirýär. Türk Hava Ýolları aviakompaniýasynyň Türkmenistan uğru boýunça awgust aýyny gözeňde tutulan ýürik gatnawynyň ilkinjisi 8-nji awgustda amala aşyrdy. Bu aviakompaniýa hem bir neçe ýürik gatnawlary gözeňde tutýar. Olaryň nowatdaky ýakyny amala aşyrylmagyna garaşylýar. Türk Hava Ýolları aviakompaniýasy bu gatnawlaryny Türkmenbaşy Istanbul Türkmenbaşy uğru boýunça ýerine ýetirýär. Türk Hava Ýolları aviakompaniýasynyň Türkmenistan uğru boýunça ýürik uçar gatnawlarynyň biletleriniň diňe kompaniýanyň Aşgabat şäherine ýerleşýän ofisine satylýanlygyny ýatlatmak isleýär. Ýene-de bellemeli zat, bu ýürik uçar gatnawlary talip wizasy bolanlar üçin goşmaça mümkinçilik bolup durýar. Mehriban ýaşlar, şu ýerde size şunu ýatlatmak isleýäris. Türkiýe talip wizasy bilen talipleriň ilkinji tapgyry gelmäge başlady. İlki bilen taliplerimize okuwlaryny üstünlik arzu edýäris. Hormatly talipler, bu habarlar siz üçin. Ähli fanawdak okuw mektepleri okuwa başlamak üçin pasport, attestat we 3 ýyllyk bahanyň notarius edara tarapyndan tasdiklanan terjimesini isleýärler. Atavatan terjime merkezi İstanbul şäherine ýerleşýär we notarius edara tarapyndan tasdiklanan terjime boýunça size hyzmat berýär. Biz sanawdaky ýokary okuw mekdepleriniň atlaryny aýratyn video habar bilen size ýetiripdik. Okuwa çakylyk haty almazdan ozal bu okuw mektepleriniň sanawyny dogry tomaşa etmeňizi maslahat berýäris. Hormatly talipler, siz resmi namalaryňyzy WhatsApp bilen ýa-da elektron poçta bilen Atavatan danışmanlyk, ýagny Atavatan terjime merkezine iýerip, degişli tölegini hem online geçirseňiz, terjimäňiz size ofise gelmeden taýýarlap goýulýar. Bilelikde notarius edarasyna gidip, bir neçe minutyň dowamynda resmi namalaryň taýýar bolar. Mehriban müştaklarymyz, ofis Aksarayda, ýagny Ýeni Kapy metro duralgasyna 3 minutlyk uzaklykda ýerleşýär. Daşar ýurtda okuwa ilkinji gezek başlayan talipler, siz Atavatan danışmanlyk merkezine barıp, Türkiýede bilim almak bilen baglanyşykly umum maglumatlary mugut alyp bilersiňiz. Habarlaşma üçin 90 532 401 71 52. Mehriban tamaşaçylarymyz, ýakynda ýene bir neçe ýürik uçar gatnawy barada habar size ýetirmäge garaşýar. Şol sebäpli kanalymyzy iýerlemäge unutmaň. Habarlar kanalymyza girdilen wagtynda size bildirişgeler ýaly jaňjagat düwmesine basmagy unutmaň. Hormatly tamaşaçylar, eger de siz özüňize gerekli peýdaly maglumatlar almak isleseňiz, Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saýtyndan tapyp bilersiňiz. Şeýle hem ýurdumyzdaky bolup geçen täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isleseňiz, Atavatan TV YouTube kanalyny iýerlemäge dowam ediň. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.